Dawrat Nasmaçyn ýurdumynyň halipa ýazyjy şahyrlaryndan dörejlikle meşgullanýan ýaşlardan, şol sana bäsejikleriniň ýeňizlerinden, magtymyň adyna ýaşlar guramasynyň işiň agzalaryndan we köpçüliklerin habar berişleri işleriniň wekillerinden ibarat bolan topar, ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşinden guramagyna paýtagtymyzdaky jemmeçilik guramalarynyň merkezinden Balkan welaýatyna dörejlik taparyny gurdular. Dörejlik bäsejini atmazlar irtekar bilen Balkan welaýaty häkimliginiň hemde welaýat medeniýet müdürlüğiniň guramagyna Magtymly Praga muzeýiniň öňündäki meýdançada ýaýbanylan dawarada welaýatyň medeniýet we sungy saatlarynyň aýdym saada çykyşlaryny hemde edebi saada kompozisiýasyna tomaşa etdiler. Soňra akyllar şahyryň muzeýiniň bu ýerdäki heykeline gül çemberlerini goýup, siz saadanyň ruhyna taqdim etdiler. Soňra dawaratnazy ýaşlar Magtymly Praga muzeýine aýlanyp, bu ýerdäki akyllar şahyrymyzyň edebi mirasyna değişli gymmatlyklar şortany ýaş senetkärilerin döreden sunugat eserleri bilen ýakyndan taşdylar. Muzeýiň mejlisler zalynda Magtymly adyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde sinäçiler we telekeşler partiýasynyň merkezi geňeşiniň nesil we biznes reklama gaziýetleriniň bilelikde guramaklaryna halkara parahatçylyk we naşmarkylny hemde hemişelik bir taraplamyň 30 ýyllygyny dawarlandyrmak, umumadamat gymmatlygy bolan parahatçylyk anaşmak ansanperwerik dost soganyk ýöregelerini ýaş etleriň arasynda giňden wagt etmek, şeýle-de dörejlik bilen meşgullanýan ýaşlary ýyda çykarmak, olary dörejlik dünýäsiniň ilkinji ädimlerine höwetlendirmek maksady bilen eglan edilen dörejlik bäsejiklerini ýeňize bolan ýaşlara hormat hatlardyr, ýadgarlyk sowgatlary şeýle-de tapatlaryň dörejlik eserleri üçin höwetlendirji baýraklar dawaran ýagdaýda goşuldy. Mälim marşaly keril geçirmegi däwi bolan dörejlik bäsejiniň ýeňizlerini ýetilamak dawarasynyň hut Magtymly Pragaýynyň öňü bisen meskenine geçirmeginiň öz boşlugy manysy bar. Çünki akıllar şahyryň goşgulary ýaş dörejiler üçin gözellik we alkan şeşmezler. Dünýä akyl getirmeginiň nutgadydyr. Şoň orada dörejilik bäsejikleriniň ýeňizlerini ýetilamak dawarasynyň barşyndan çykyş edenler nutgawy şahyrymyzyň eserlerinden ilham alýan ýaşlara gadanan üstünlikler bilen gutlap, olara dörejilik älemine täze ötüşli mendiller arzu etdiler. Bir qara döwletiň täze ýamynyň galkyjdygynyň ajaýyplyklary kalplara ilham joşulmaýar. Zekin ýaşlarymyz dörejiligine türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň hemde hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň tagalary bilen beýik ösüşlere besenýän bir qara watanymyzy eşretli zamanamyzy bagtyar ýaşlygy, parahatçylygy, dost soganlygy çeper sözde wasp edýärler. Döwrüň sesine öz seslen goşýarlar. Balkan welaýatyna amala asyrylan dörejilik sapana atlaşan halipa ýazyjy şahyrlar hemde ýaş dörejiler Magtymly etrawynyň gerket owasyna bark berdiler. Bu ýerde etrawyň medeniýet we sungy saatlaryň ýerine ýetirmeklerine guralan konsert, sergiler, dörejilik duguşlyklary baý mazmuny şäherleriň ählisi ýaşlara ýatdan çykmajak täsirleri peşkeş berdi. Täze eserleri döretmäge ruhlanyrdy. Aýratynda gerket owasyna ýerleşýän Magtymly Pragaýynyň adyny göterýän muzeýe guralan gezilenç dörejilik sapana atlaşanlarda aýratyn täsir galardy. Bu ýerdäki gymmatlyklar hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Soňra dörejilik sapanatmazlar beýikinjiň taryhy we tebigy gözel ýerlerini synladylar. Dörejilik dostlarymyzlar diýen ýaşlar ýyla çykanmak ilmli, bilimli, giň gözetimli milli gymmatlyklarymyza sarpy goýup, ata-batamyzdan halkara awraýyny has şöhratlandyrýan ýaş nesilleri terbiýelemek hemde dörejilik bäsejiklerini ýygy geçirmek babatda giň mümkinçilikler döredip berýän hormatly prezidentimiz hemde Gahrman Arkadamyza alkyş we hoşallyk sözler aýtdylar.